Ukrainada geçirilen prezident saýlawlaryny yeňiş gazanan Zelenskiýiň öňkü Sowet respublikalarynyň halklaryna görelle alın diýen terze ýüzlenip bize seredin hemme zat mümkin we bolup biler diýip aýtdy. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо. Bu hakykatdanam şeýle. Ukrainada ýaly saýlawlaryň beýleki respublikalarda da bolup geçşegine hiç bir şüphe ýok. Şu sebäbe görä-de Haram Dagyň diktaturasy goşadyrmak üçin halka esasan çörek we tomoşa gerek diýen prinsipi gün saýyn ýaýbanlandyrmak bilen meşgullanýarlar. Baş tomoşaçy Haram Dagyň hut özi. Ol hem aýdymçy, hem mergen atyjy we pıçak zyňyjy, ıştangaçy we tigir sürüji hem de halatlarda şowsuz çykyş edýän atçaparyň roluny ýerine ýetirýär. Ýurdun 4 küncünde geçirilýän bu üznüksiz çärelerden halk bireýän didar boldy. Ine geçen hepdede de Bedew bayramyna bagyşlanan çäreleriň izi üzülmedi. Halkara jemgyýetçiligine owadan egin eşikli diktatora el çarpıp duran Türkmenistanlılar bilen bir hatarda. Bir çanak aş üçin we diktator bilen surata düşmek üçin onu kurşap alan daşary ýurtly bilermenleri, ýagny arasa galy ahal-teke atlarynyň düşmanlaryny tele ýaýlymda görkezdiler. Türkmeniň taryhy atçylyk medeniýetini Haramda halkara derejesindäki forumlarda öz bähwidine ullanmak isleýär. Ahal-teke atynyň häzirki döwürde arasa galy dälligini, onuň inglis aty bilen höwre goýulýanlygyny inni tutuş dünýä bilýär. Bedewleriň ganynyň arasalygyny kepillendirýän şahadatnamalar bolsa, bulun buzor edilip galplaşdyrylan. Haramda halkın elinden onun milli buýsanjyny, namusyny we mertebesini gaňryp aldy. Ol halky bul derejesine ýetirip özüni häzirlikçe yglan edilmedik sultan, ýagny faraon misalyny alyp barýar. Ol özüni ilkinji hökmürewan hökmünni, öz neberelerini bolsa miraslyşar hökmünni halkyň boynuna dakyp Türkmenistany baky dolandyrmagyň arzu hyýalyny siýasat ýöredýär. Adan yolu, atlanalıyla